Maral diňle. Bu kursdaşymyz Ataş Şara. Şo meň yzymda ýöne sen söýýän, sen söýýän, sen söýýän diýip ýöne meň yzymda. Ýok, Maral eýle däl. O maňa kem diýýär söýýän diýip, ýöne men oňa ynanamok. Näme üçin? Bilemok söýýän söýýän diýýär, ýöne oýun etýän ýaly bolýar. O zatlar maňa bolýar. Men özüm alyp barýan. Çyndanam. Gül ýaly. Oňararmyň? Alada etme. Gelýär olar Maral. Ýör. Bapby! Al bärik gel gary. Gel bäri. Barýan. Äkit how beýle. Al. Hany, olam ötür bäri. Näme boldy toýçy? Hop, umumy ýaşaýyş jaýymyzda bar-a. Hawa. Kakam gelýär. Berekella. Gowurdak ýer. Gowurdak. Haçan gelýär? Hey, iýmegem iýmek bolup bar-a. Hawa. Täzelige garaşýar. Ýene täzelik. Näme täzelik? Ine, öten agşam düýş gördüm. Hawa. Düýşümde ullakan ak guş. Saçlaram dyzyna ýetip duran, gaşlaram ýaý ýaly, ýaňaklaram nar ýaly, how, nar ýaly. E, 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 guşda saç bolýar. Guşda saç bolan aga. Gaşlar ýaý ýalymy şo guşuň? Gaşlar ýaý ýaly bolmaýar. Ýaňaklar nar ýaly guş. Ýaňaklar nar ýaly guş ýok. Düýş gürrüň berýän ha. He, düýş diýýär ho. O düýşüňde bolýan-da. Men düýn düýşümde özümi gördüm. Uzyn saçym bar eken. Şolar şu ýatyr. Gowurdak geläýdi öýtýän. Çeperçilik akademiýasy şu taý. Hawa. Sizem talyp ýigitler bolmaly. Hawa. Ony nädip bildiňiz-a? Pal bakýan, täleýiňi aýdyp berýän, düýş ýorýan, şoň üçin bilýän ýigitler. Ýok. Palçy ýalançy bolýar. Ýalançy bolýar. Beýleki palçylar bilemok, men aýtdygym gutardy. Daş eder. A, Meniň a, sözüm sözdür. Da. O düýn bir palça pal atdyrdy ol. O hemme zat ýalan boldy ho. Men size diýýän, meň sözüm sözdür. Sözümiň iki çykan ýeri ýokdur. Daýza siz geljek atýaňyz ýa geçmiş atýaňyz? Geçmiş diýseň geçmiş ataryn, geljek diýseň geljek ataryn. Bak, gölläp atýaňyzmy? Gölläp ataryn hany. Onda bille düýn üçimize şol ýokary okuw jaýda biziň üçimize näme boldy hany aýtdy. Hany üçüňizem maňa serediň hany. Bir alaýyn men häzir. O näli pal boldy? Düýn siziň üçüňize-de synag boldy. Bille doý. Billi. Billi. Bahalaryňyzam aýtyp bermejek. Aýtdyrma alla şony. Aýtsyn aýtsyn aýtsyn. O uzyna dörtlük aldy. Hawa. Ortaky üçlük aldy. Hawa. Keltäni aýdyp oturmaýyn özi bilýän. Hey. Hey dogry eken. Pal dogry eken. Hany daýzaşyňa pal atyp ber. Şu günde düýşünde bir saçly bir zat görýän ýa atyp bersin. Aýlaý kelläň aýlaý. Boldy boldy boldy. Boldy hanym boldy. Adyň kimdi seň? Adym Toýçy, Toýçy. Haly geldi, paly geldi, toýçy ýigdiň paly geldi. Toýçy! Seni kim utdan öýlenýär? Toýuň bar. Ana, ana. Daýza beýtmesene, 5 müň dese jorabyň bir geçmeýär aly. Menem bäri getirip aňry gidirip durar ýaly, maňlaýyna ýazylyp duran. Täle şeýle, bal şeýle. Bapbyşyň maňlaýy bar-a, çypba gitdi maňlaý. E bizde-de ýokmamyka? Gel bäri maňlaý, maňlaý bar diýeli. Maňlaýyma maňlaý dur welin, seň palym bar. Neme? Isleg boýunça gelin. Isleg boýunça bak, Bapby, Bapby gel bäri. Maňa atdyrma aýarla gelmediler maýdarda. Amatlyja zady keýin, aýlanyber. Seň adyň kimdi? Meň adym Bapby. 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 Waý, senem üç günden öýlenýär. Üç günden öýlenýär diýýär. Üç günden. Gutly bolsun. Hey! Hey, Ataş. Nime? Üç gün nire, iki munt nire. Vay, etem dograp bolýar, bagşam çagyryp bolýar. Tejribe geçip bolýar. Öýlenmem bolýar. Biziň hemmämiz öýlenişdi bolaýdyk. Daýza maňa Bapby. Seň adyň kimdi hanym? Ataş. Ataş. Waý! Näçe günden? Näçe günden daýza? Şu wagtmy? Aýdyp biljek däl. Hey, ma Näme boldy daýza, näme boldy? Men ölýänmi? Ondan hem beter. Maňlaýyň degirmeliler eken da. Bagyşla ho. Poz diýäýsene şony. Ýok. Näme bolýar? Aýda aýtsana. Aýda aýda näme bolýar? Aýtsam Ataş. Hawa. Seň söýgüliň bar eken. Bar hawa. O seň maňlaýyňa ýazylmandyr. Aýralyk Ataş. Sen oň bilen aýrylyşýaň. Ýalan! Ey men ynanmaýyn diýdim şoňa. Siz ne ynanyn? Ýalan! Ataş. Ataş seňki ýalanam bolsa biziňki dogry bolawersin. Men Waý, hem üç Ataş! günden öýlenmeli ha. Näme? Ataş. Dur. Hawa. Dur bir çykalga bar Hawa ýanyňda. näme çykalga bar? Seň söýgüliň ýanyňa geler. Hawa geler. Elinden saklarsyň. Bolýar. Goýberme. Goýberjek. Ýa, bolan aga. bolmaz. O seň eliňdäki şygyr ýüpde derek ýog-a. Getir ber dogry dogry. Seň ykbalyňda derek ýok. Meň pal atýan ýüpüme at dakma oglan. Dur! Adamlara dogrusyny aýtsaň görün ha bolýan. Ataş. Gaýgy etme dost. Ynha ilki men öýlener. Soň Bapba öýlener. Ondan men öýlenerin. Bu saňa-da nesipli gün bardyr-a. Ol öýlenmän-ä galasyň ýok. Palçy, palçy daýza. Hawa. Ine Bapbyňkydan bir sagadyny, meňkiden ýarym sekundyny alyp, bir sagat ýarym sekunt diýip şunam öýlendirip bolanokmy? Aý ýo bolanok aň özi keçik baly takdyry şeýle aň. Garyk baly gara maňlaýly onuň. Maňlaýyna ýazylypdyr aň. Hany durla durla. Telefon gelýän ýaly. Alo. Ha. Kaka salowmaleýkim. Gowurdak geläýdi öýtýän. Işdäm ýok, how dursana. Ha näme? Toý. Ha bararys. Ha meniň toýummy? Öýlenýär. Ha hemme zat taýyn. Sähedem bellendimi? Men diňe baraýmalymy? Ha bolýa. Ha hä bardym häzir. Bardym häzir. Bolýa. Siziň aýdanyňyz dogry bolup çykdy. Oglanlar, öz günüňizi özüňiz görüň bolýamy? Men ägit. Dogry bolup çykdy ol meň aljak gyzymyň ýüz keşbi zady näilkä? Şonam atyp bersene. Aljak gyzyň ýüz keşbi häzir. Orta boýluja, gyzyl köýnekli, kiçjikge gulak halkaly, sary ýagyz goňur saçlyja gyz eken. Dogry gelýär, orta boýly men ýaly. Haly bilýän adamyň sözi bir başgadyr görseň hanaw. Gyzyl köýnek. Gulak halkam kiçi. Maral sen-ä şol. Ýo sen şol. Eý, Bapby! Bagtly Bagtly bol. Mähriban talyplar. Hemmäňiz bagtly boluň. Sen entegem gideňokmy? Ataş. Äre! Ataş meni oýun etdiň. Hopman seni meni unutma. Oýun etdiňmi? Dogrudanammy? Bagt bilenem oýnadarlarmy? Beri gel. Bahar. Indikide men bilen oýnasaň, bagt bilen oýnatma, bolmy? Ýör!